Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz görücü dostlar, karşıda ve dahilde yaşayan hem dostlar. Mana yenedem sizlere begice bir toy çaqılık bilen yüzlendik. Baxayr bul toy çaqılığımız nerka diyseniz, ulu suali şordepe, qari bozarıq, Xalifa Nazar ağanın oğlu Şirin avladı Cima Nazar misterinin arusi durmuş baxt toyunda mana ketdeden ketde musabaqay volleybol bolmaly dostlar. Tarixi 1405-nji ýyl Sowur aýynyň 26-njy gecesi erta ýekşembe diýen gece şemmiden gaýdyn aksam. Mana bul topumyzyň adresi Ulusal Şordepe Qary Bazaryk mana Bazarjy saraýda bolmaly. Baxayr billeriň bul şahana toýmyzy Şemtillay Nazarynyň safhasyndan izläp bilersiňiz dostlar. Baxayr mana bul voleybolymyzyň qurra keşisine sizlere görkezel diýip başlaýdyk tamaldyk. Ana qurra keşinden. Ana. Tamam. Yapıyorum. Sana nasıl yapalım? Sen anda öyle. Sonunda gorkada. Abdullah Nazari. Şirkete alanlar da var. Ajanlık sana. Yapıyorum. Kim dostan? Hayır nakif. Hayır nakif. Kim Nazari? Daktar Pai. Kim Salam Maşik. Abu Radam. Kim Mücahit. Halasım bulup Kur'an'ı. Halas bolma. Mana dostlar görüşüňiz ýany bul tillere marif etse mukabil bolan timler. Time Abdullah Nazari mukabile şirketi Allah Nazarbay. Time Dostan mukabile Qari Naqib. Time Nazari mukabile Daktar Faiz. Time Salambay mukabile Sabur Adil. Time Mujahidin mukabile Naqib Çeppe. Mana dostlar şu timler mukabil boldy. Bul topumyzyň jaýzysy dostlar berende meydan awal bolana 50 dolar we final hem 1000 afgan dostlar. Mana bul topumyz näde kadiýseňiz Uluswaly Şordepe Qary Bazarykda mana Bazarjy saraýda bolmaly dostlar. Baxayr hususan mana gödökler tarapdan we toýhanalar tarapdan sizlerden ihtiramana haýyş bolýar. Saat 9:20 özlüňize häzir etseňiz diýip. Mana dostlar bul topumyzyň reis meýdany Abdul Ahad Miskin we Xalifa Nasrlay Nazari. Mana dostlar sizlere bu taýda garşy alýan dostlarymyz Gulam Faruk Hojaýyn we mana Rozy Pahlawan, Xalifa Nasrullah, Muhammad Tariq Omari, Abdul Ahad Miskin we Ibadullah Hayyat we Qari Khayrullah, Fazleddin we Qari Dawud, Daktar Majid, Abdul Ahad Pahlawan ve Mudir Sahib Ubaydullah Khan, Khalifa Nurullah ve Nurullah Başkan. Abdul Karim Nazari, Roz geldi Qubani, Şükrullah Şütgar, Abdullah Dukandar, Turdumrad Semizada, Asib Çeppe, Fayzullah ve Nurullah, Ubaydullah Maxtumzada, Necibullah Maxtumzada. Mana dostlar şol adamlar sizlere baxayr garşy alýar. Baxayr inşallah gelmeliňiz, baxayr toýlarda görşeliň. Toýlarda gatnaşyp baxayr inşallah hatman 9:20 amada boluň. Cima nazar candan zayil endişa, çünkü kalbine oran bir gul rişa, çıktı şonla hem bolguni durmuşa, bol totan durmuşi mübarek bolsun, bol totan durmuşi mübarek bolsun.
Cema nazar candan zayil endişe, çünkü kalbine oran bir gul rişa. Çıktı şonla hem bulguni durmuşa, bul tutan durmuşi mübarek bolsun. Yetti şol günlere arzu eyleyip, qin bolsa da ishq yolina taylayip, velime qurdi hem motor gulleyip, bul velime toyi mübarek bolsun. Bul velimesi toylar içre mumtaz, nasip etti bul inami biniyaz. Qancha medhetsem de bo'lar baz hem az.